Türkmenabatda itlere görkezilýän zulüm barada ençeme maglumatyň we videolaryň çap edilmegininden soň şäher häkimligi käbir çäreleri görüp başlapdyr we haýwanlara rehim edýän ýaşaýjylar bilen duşuşmagy wada beripdir. Bu arada 25 awgustda Azatlyň habarçylary we çeşmeleri gurrun berdiler. Tonkaýlarda Türkmenabatyň ýaşaýjylary köçelerde itlerin köpçülikden ýok edilmegine mejburi şaýat boldular. Haýwandary tutýan gulluklaryň hem jemaat hojalyklarynyň işgärleri itleri tutup ýaşaýjylaryň gözüniň öňünde köçelerde urup öldürdiler. Soň jan beren ýa-da ölüm halyndaky diri haýwandary ýöriti ulaglary ýükläp alyp gitdiler. Şeýle aýlygynç pursatlaryň käbirini yerli ýaşaýjylar tarapyndan düşürilen videolarda görmek bolýar. 25 awgustda Türkmenistanly haýwanlary goraýjylar Türkmenabat şäherinde tutulan itleriň saklanýan ýerdeminlerinde girilgelerdäki demir gözenökleriň aýrylanlygyny habar berdiler. Geçen hepde ýaýradylan video ýazgylaryň birinde görünüşe aly tutulan haýwanlar şol ýerdeminlerde galyň plastik haltalara salynyp saklanýardy. Şol kapasalaryň girilgelerinde demir gözenökler oturdulypdy. Habarçylar selofan bilen örtülen diri itleriň demigip ýuwaş-ýuwaşdan jan berýänligini, ölen itleriň maslygynyň çüýreýänligini habar berdi. Bu ýerleriň daş töwereginde ýaşaýanlar giýje gündüz itleriň çyňsamagyny eşitip, elhinç iýsi alýanlygyny gurrun berdiler. Azatlyk radiosu bilen söhbetde bolan aktivistler demir gözenökleriň aýrylmagy bu ýagdaý köpçüligi paş edýän maglumatlaryň çap edilmeginiň netijesi diýip hatap edýärler. Emma häkimetleriň reaksiýasynyň şu wagt diňe munyň bilen çäklenýänligini belleýärler. Gözenökler aýryldy we ol ýerde haltadaky itler inni ýok. Nira eltilenligi belli däl. Ýaşaýjylar itleriň bir näçesini halas etdiler. Elbetde, bu çap edilen maglumatlara reaksiýa diýip haýwanlary goraýjy aktivist Aşgabatdan gurrun berdi. Bu aralykda habarçylaryň sözlerine görä, ýa-da haýwanlar üçin penahana döretmek haýyşy bilen administrasiýa ýüz tutan Türkmenabatyň ýaşaýjylaryna häkimlikden jaň edilip, olar bilen duşuşmak wada berilipdir. Duşuk 8 sentýabra planlaşdyrylypdyr. Azatlyk radiosynyň Türkmenabatyň häkimliginiň wekilleri bilen gürleşmek öňçeden synanşygy başa barmady. Aktivistler jemgyýetiň öňsüni çekmek, itlere zalymlygy azaltmaga kömek eder diýip hataplaýarlar hem haýwanlary rehimsizligiň çağalaryň terbiýetine ýaramaz täsir edýänligini belleýärler. Olar bolýan zatlara jemgyýetdäki umumy beperwaýlygyň fonunda köplen çağalaryň hem zulumly hereketlere baş goşýanlygyny aýdarlar. Azatlyň habarçylary çağalaryň itleri tutmak işine çekilmegine degişli bir näçe wakalary öň habar berdiler. Tutulan haýwan üçin maddi peşkeş berilmegi çağalary itleri tutmagy höwetlendirýär. Çağalar 5 manat üçin itleri we pişikleri kırmak işine gatnaşýarlar. Olar ellerini halta we taýak alyp aýlanýarlar. Olary 30-njy etrapçanyň 2-nji seýilgäkiň we sirkin goraýyny görüp bolýar. Umuman aýdylanyny bu işler şäheriň hemme ýerine çalt tepkinine alınıp barlýar. Adamlar muňa gaty alada bildirýärler. Diýip öýünde it saklayan Aşgabatly ýaşaýjy Azatlyga gurrun beripdi. Ýaňy ýakynda ýurtda itleri köpeltmek we kinologik işler barada kanun kabul edildi. Aktivistler ony 200'lülük diýip atlandyrdylar. Täze kanunda eýsiz we ýawanlaşan itleriň tutulmagynyň ziýansızlandyrma işlerini, öňüne alyş sanjymlaryny, veterinariýa gözekçiligini geçirmek we öňkü ýaşaýan ýerine gaýtaryp getirmek ýa-da penahanalara ýerleşdirmek maksady bilen amal edilip bilinjektigi bellenýär. Şeýle-de kanunda ilatly nokotlaryň çäklerinde eýsiz we ýawanlaşan itleri tutmak işiniň diňe ýerine ýetiriji häkimiýetiň yerli edarasynyň çözgüde zatynda döredilýän topor tarapyndan amala aşyrylyp bilinýänligi aýdylýar. Itleri köpeltmek we kinologik işler baradaky bu kanun itlere rehimsizligi gadagan edýär. Kanunyň 24-nji maddesyna laýyklykda itleri bir kanun hereketleriň ýa-da soğuk sala seretmegiň netijesinde bilkaslaýyn öldürmek ýa-da olara şikayet howply ziýan ýa-da taglygyny beýleki agyr ziýanlary ýetirmek itlere rehimsizlik hökmünde ikrar edilýär. Kanunyň 41-nji maddesinde bu kanunçylygyň bozulmagynda günäkär şahslaryň Türkmenistanyň kanunçylygynda bellenilen tertipde jogapkärçilik çekýänligi aýdylýar. Ýöne jeza çäreleriniň jekme-jekleri aýdyňlaşdyrylmaýar.